Jyn süresi. Jyn süresi Mekke dinen sürelerden ol 28 ayetden ibaretdir. Bu sürede jynlar barada Gurhan oğulyanlygy üçin jyn diýilip at berilipdir. Sürede bir topar jynyň Kuran dinläp iman getirendikleri we Kuranyň hakykatlygy beýan edilýär. Rahman we Rahim bolan Allahyň ady bilen. Ey Muhammed aýt, maňa jynlardan bir taýpanyň toparyň Kurany dinländikleri wahy edildi. Olar taýyp biz dogry ýoly görkezýän ajaýyp bir Kurany dinledik we oňa iman getirdik. Biz mundan soň hiç haçan Perwerdigarymyza hiç kimi şärik goşmarys. Taýyp Perwerdigarymyzyň şany ören beýikdir. Ol ne ýany ýoldaş ne de perden edinenler. Emma biziň içimizden käbir nadanlar, azgyn jynlar Allah hakda asylsyz hakykat bolmadyk sözler aýdýarlar. Biz insanlar we jynlar Allah hakda ýalan sözlemez diýip pikir edýärdik. Emma insanlardan käbir adamlar, jynlardan käbir kişilere sığynýan ekenler. Şeýdip olar sığynýan insanlarynyň azgynçylyklaryny artdyrar ekenler. Olar jynlara sığynýanlar hem siziň pikir etişiňiz ýaly Allah ölen hiç kimi diýretmez diýip pikir eder ekenler. Biz asmana çykmak isledik, emma ol ýeriň hüşkär sakçylar we otly uçkunlar bilen doludygyny gördük. Öňler biz asmanyň käý ýerlerine çykyp habar dinlemek üçin oturar ýer tap oturýardyk. Emma indi kim dinlemäge tiýnansa derrew bukyda duran bir ot bilen ýüzüýedi bolýar. Taýyp ýerdäkilere erwetlik istenimi ýa-da öýleriniň Perwerdigary olara haýyr dogry ýol isleýärmi? Biz dol bilmeýäris. Biziň aramyzda salihlaryň bolşy ýaly, munyň tersi salih bolmadyklary hem bar. Biz dürli ýollar tutduk. Taýyp biz ýerde Allahyny hiç haçan ejidledip ygtyýaryna garşy çykyp we gaçmak bilen onu ejidledip bilmejekdigimize göz ýetirdik. Biz dogry ýol bolan Kurany dinlänmeden soň oňa iman getirdik. Kim Perwerdigaryna iman getirse, ne hakynyň kem berilmeginden, ne de gadaba uçuramakdan gorkar. Hiç illi şüphesi bolmaz. Biziň aramyzda musulmanlar hem bar, hak ýoldan adan dalymlar, kapyrlar hem bar. Musulman bolanlar dogry ýoly gözleýändirler. Hak ýoldan adan dalymlar, kapyrlar bolsa, dogdagyň odunyna bolandyrlar diýdiler. Eger insanlar we jynlar Allahyň ýoluna dogry gitselerdi, olara bol edip suw ýagyş bererdik. Bu olaryň nygmatymyz bilen syna etmek üçindir. Kim Perwerdigaryny ýatlamakdan ýüze ursa, Allah onu gitdigiçe artýan erbet bir adaba duçar eder. Taýyp mesjidler Allahyňkydyr. Biz mesjidlerde Allahyň ýany bilen başga hiç kimi çağırmaň. Gör nähillik ýeňdat Allahyň söwer guly bolan bir bendesi olary hak ýola çağıranyna, olar jynlar Kurany dinlemek üçin şeýle bir üýçdiler welin tastanam onu depeleýärdiler. Ey Muhammed aýt, men diňe Perwerdigarymy çağırýaryn, ibadet edýäryn, oňa hiç kimi şärik goşmaýaryn. Aýt, meniň size ne diýan bermäge, ne de bir uly peýda berjek dogry ýoly salmagy güýjüm ýeter. Aýt, taýyp eger maňa azap bermek istese, meni Allahyň jazasyndan hiç kim halat edip bilmez. Men ondan başga sığınary ýer tapmaryn. Meniň wedipam meger Allahdan gelen peýgamberligi ýetirmekdir. Kim Allah we onuň ilçisine garşy tabyn bolmasa, taýyp oňa ebedi galjak ýeri bolan dogda hody bardyr. Olar özlerine wada berilen adaby görenlerine, kimin kömekçisiniň has ejidigine we san taýdan has azdygyna anyk göz ýetirerler. Aýt, ol size wada berilen adap ýakynmy? Ýa-da Perwerdigarym onuň üçin belli bir udak wat kesitleýärmi? Men anyk bilmeýärin. Ol Allah gaýby bilýändir, emma gaýbyny hiç kime açmaz, habar bermez. Meger öz razy bolan ilçisine gaýp habarlarynyň käbirini habar berer. Taýyp ol Allah habarlaryny dol ýetirýändigini biler ýaly ilçisiniň öňüne we ýygyna gödegçiler ýerleşdirer. Dogrusy Allah gullarynyň ýanyndaky hemme zady öz ilim bilen gurşap alandyr. Ol hemme zady sanap bellige alyp goýandyr.